Kadırlı ildeşler, Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Bugünkü gepleşikte men yine de Hudaýyň padşalygy baradaky görüňimi dowam etdirýän. Hudaýyň padşalygy barada geçen gepleşiklerimizde de siz bilen ýatlap geçtik. Mukaddes İncil kitapdan köp hakykatlary seretdik. İsa'nın Hudaýyň padşalygy baradaky diýen sözleri bilen yine de bu programmamıza başlamak isleyen, size geçen programmalardaki ayetleri ýatlatmak isleyen, İsa Mesih Hudaýyň hoş habarını vagiz edip başlan wagtynda "Toba edin, Hudaýyň padşalygy size golaylaşdy" diýip vagiz etmäge başlady. Ve onu dinleyen adamlar, dini yolbaşçılar, fariseylerdir, sadukeyler, kanunçular, ondan Hudaýyň padşalygy nirede diýip soramaga başladylar. Şonda İsa Hudaýyň padşalygy ol ýerde ýa-da bu ýerde diýip aýtsalar inanmaň. Hudaýyň padşalygy sizin araňyzda ýa başgaça sizin içiňizde ýaşaýa diýip aýtdy. Bu diýdige İsa Mesihiň özü Hudaýyň padşalygy bu mendirin diýdi. Emma olaryň köpleri onun aýdýanlaryna düşünüp bilmediler. İsa'ny görkezen alamatlary, mucizalary, vagiz edýän taglymatlary üçin ol hakykatdanam Hudaýdan gelen birisi digini olar görýärdiler. İsa uly güç bilen, uly gudratlar bilen Hudaýyň padşalygy baradaky taglymaty, Hudaýyň sözlerine ile halka vagiz edýärdi. İsa açykdan açyk aýdýardy: "Men hiç bir zady öz özümden geplemok. Gökdäki atam maňa näme diýen bolsa, onuň istegini, onuň erkini, onuň sözlerini size ýetirýärin" diýip halka vagiz edip taglymat berýärdi. Ve onuň taglymatlary şol döwürdäki dindar adamlaryň iki ýüzliligini, olaryň yalanlaryny, olaryň bar günälerini paş edip vagiz edýärdi. Ve onuň vagizlary olary beýinjalyk edýärdi. Ve netijede İsa'ny öldürmegiň, onu ýok etmegiň uğruna çıktılar. Ve İsa'nı tutup onu Pilatus'un yanına getirdiler. Şol yerde İsa bilen Pilatus arasındaki olan gepleşikler mening üçin täsir kaldıran zatlar bar şo taýda. Pilatus İsa'dan "Sen hakykatdan padşa mı?" diýip, Yahudilaryň padşasy mı diýip sorady. İsa ona "Muny sen aýdýarsyň" diýip jogap berdi. Ve yine de "Sen kim?" diýip ondan Pilatus sorady. Pilatus ona "Meniň padşalygym bu yerden däl. Meniň padşalygym bu yerden bolan olsa, onda meniň şägirdlerim, meniň hyzmatkarlarym meni sizin elinize bermejek olup sizin bilen göreşerdiler, gan dökerdiler" diýdi. İsa özüni goramady. İsa bu yer ýüzünde padşalyk gurmak islemedi. İsa özünün padşalygynyň ilki bilen özünün padşadygyny aýtdy. Ondan sonra özünün padşalygynyň bu dünýäden däldigini, bu dünýäge değişdi däldigini, bu dünýädäki padşalyklardan has tapawutly bir padşalyk, gökdäki Hudaýyň padşalygyny yglan edýändigini, ol gökdäki padşalygyň padşasydygyny olara düşündirmek istedi. Emma olar ona göz ýetirip düşünüp bilmediler. İsa ruhy zatlary görüňärdi, olar bolsa fiziki zatlary pikirlenýärdiler. İsa göze görünmeyen padşalyk barada görüňärdi. Adamlar bolsa göze görünýän padşalyk barada pikir edýärdiler. Ve İsa eger padşa bolsaň, onda senin padşalygyň haçan geler, sen nähili bir padşalyk gurarsyň diýip ondan soraýardylar. Şol döwürdäki Herodes padşa bolsa, İsa hakykatdan padşa bolar diýip gorkunjusyna, İsa doğulan wagtynda ol köp çağalary, 2 ýaşyna çenli bolan erkek çağalary bütün İsrail'da öldürüp ýok etdi. Çünkü padşa doğuldu, bu ulalandan soň meniň padşalygym elimden alar diýip gorkunjusuna köp ýaş täze doğulan çağalary öldürdi. Herodesiň bir problemasy bardy. O da padşalygy elinden getirmejek olup, İsa meniň padşalygymy elimden alar diýip gorkdy. Rim imperiýasy bolsa, İsa'nın padşalygy güçlü padşalyk olar. Ol Yahudilaryň padşasy bolsa, onda Rimden onları azad eder. Rim öz hökümdarlygyny ýitirer, imperiya deyip olar da ondan gorkýardy. Dindarlar da ondan gorkdular, çünki ol dindarlaryň günälerini paş edýärdi.
Neticede İsa'nı öldürdüler. Onu haça çüylediler, onu öldürdüler. İsa 3. gün ölümden direldi. İsa'nın aydayan sözlerinin hakikatlığına onlar göz yetirdiler. Çünkü İsa ölümden direlenden son 40 günden son göğe alındı ve Hudayın sağında hazirem otur. İsa öz sözlerinde öz şagirdlerine yine de dünyanın sonunda gelip sizi öz yanım bilen atamın padişalığını alıp gidecek deyip söz verip vaada verip gitti. İsa'nın padişalığı yeryüzüne getirmek isteyen görünmeyen padişalığı görünmeye başladı. Ol padişalık yani İsa'nın özü de, İsa'nın talimatları, İsa'nın öğrediyen sözleri, İsa gökteki bizim gözümüze görünmeyen Hudayın padişalığını bize açıklap, bize o padişalığın nehildiğini öğretip gitti. Şol İsa'nın özü, diri olan İsa'nın özü, bu gece gündüzde her bir ona iman eden adamın yüreğinde mukaddes ruh bilen yaşaya. Biz Hudayın padişalığını dışarıdan gözlemeli değildiriz. Hudayın padişalığı bizim içimizde yaşaya. Kıynansak da bu dünyanın padişaları ve bu dünyadaki padişalıklar günahın kol astında ve günahlı fikirler bilen, günahlı düşünceler bilen yaşayarlar. Seyredin dünyadaki padişalıkların hemmesinde var olan zatlar vardı gürrün edeli. Ve şol bir hatarda Hudayın padişalığı dünyadaki var olan padişalıklarda nehli derecede tapavutluduğuna göz yetirelim. Şonda biz göklerin padişalığının nemediğine düşünüp bileriz. Matta'nın hoş havarı 5. babda 38. 42. ayetlarda şeyle yazılan. Göze göz, dişe diş deyip. Siz göz orduna göz, diş orduna diş diyilenini eşidensiniz. Ama ben size diyerin, yaramaz adama karşı durma, senin sağ yanağına urana, beylekin yanağında tut. Senin bilen davalaşıp köyneni alacak bolyana, donunu da ber. Kim seni özü bilen bir menzil yol yürümege mecbur etse, sen onun bilen 2 menzil yol yöre. Dilek salana ber, karz dileyeninin yüzünü öğürme diye. Bu ayetlara esaslansak, gelin bu ayetleri bu arada bir genişleyin, pikire edelim. Göz orduna göz, diş orduna diş diyilen düzgünler, bunlar köne əh dövründe, qalıverse de bütün bu dünyaya meşgul olan bir düzgünlerdir. Bu dünyada adamlar bütün halklarda, milletlerde, dünyadaki yaşayan ehli adamlar için bu düzgün tanış bir düzgündür. Onların ata-baba, nesil ve nesil yaşap gelen bir düzgünüdür. Görüyeniz, hazır bir adamın urup gözünü oysan, elbette o adam da senin urup gözünü oymak ister. Bunu eder elbette. Eğer birini urup dişini dövsen, onda ol da senin urup dişini döver. Demek, bu dünya için bir öğrenişen, bu dünyada düşünüklü bir prinsip, düzgün. Ağır almak deyben başkaçasında aytsa bolya. Bu dünyada kimdir birine yamanlık etsen, hökman sana da yamanlık nemşi derler, qaytararlar. Tariha seyredin, adamzadın gelip çıkışına seyredin, ata-baba izimize seyredelin, hazırki dünyaya seyredelin. Eğer kimdir birine daş atsa, onu qaytarıp daş atarlar. Kimdir biri haysıdır bir padişalık, haysıdır padişalığın üstüne hücum etse, söveş çıkarsa, uruş çıkarsa, onda onlar da onun üstüne şol söveş bilen, kılıç bilen gelerler. Kim kılıç göterse, onun üstüne kılıç bilen gelerler. Bu dünyada kıynansak da, adamlar hemişe yamallık edene yamallık bilen qaytarğı veriyor. Hatta yamallık eden adama yamallık bilen qaytarğı vermeseler, onda özlerini bir hili yenilen yağlı ya da bolmalısı yağlı del, biz ondan ağır almalıdık, yamallığa derek yamallık etmelidik. Ona bir yamallığının deregine gerekli olan qaytarğı cevabı vermelidik deyip adamların içinde şol zat oyanıyor. Köplenç adamlar bunu ediyorlar. Ama Hudayın padişalığındaki düzgünler meni hayran kaldırıyor. Men 26 yıl veri imanlıdırın. İmanlı del vaktimde, Hudayı tanımayan vaktimde, Hudayın padişalığının nemeliğini bilmeyen vaktimde, bu dünyadaki var olan düzgünler ve kada kanunlar bilen men de yaşayadım.
göze göz, dişe diş diyen düzgün menin üçeyinde her günkü yaşayışımda doğru olan bir düzgün yağlı görünüyordu ve ona göre de yaşayadım. Dünyadaki var olan düzgünleri şondan tanıyan sebebi men hem bu dünyada, karanlık dünyada, karanlık padişalığında yaşadım, ulaldım. 26 yıl bundan ozal İsa Mesih'e iman edenden son menin üçün göklerin padişalığı şeyle şartlık bilen kabul ettim. Şeyle Huday durmuşumu ütketti. İsa Mesih'in halasker ve reptigine göz yetirdim. Ve İsa Mesih'in izine eğirmene başladım. İsa Mesih menin aklımdan, düşüncemden, menin yüreğimden, bu dünyadaki var olan günahlı dünyanın bana koyan, mende koyan, yankı fundamentini, ya mende koyan ıyızlarını yavaş yavaştan yıkmana başladı ve menin fikirlerimi, menin yüreğimi öz padişalığının düzgünlerine ütketmeye başladı. Bu katı bir kıyın bir proses. Entegem İsa Mesih menin hayatımda, menin durmuşumda bu işini etmeye devam ettiriyor. Ama menin bedenim günahlı beden olanlığı için, günahda doğulanlığım için, menin için bu dünyanın düzgünleri has, yengil geliyordu. Ve bu dünyanın düzgünlerini etmek bilen bedenim, içimdeki menmenlik coşup begeniyordu. Ama ruhum gamgın oluyordu. Menin içimdeki yaşayan Hudayın ruhu bana bu dünyadaki yankı göze göz, dişe diş diyen düzgünleri ret edip düşmanlarımı söymeye, bana yamanlık eden adamlara yaxşılık etmek fikirlerini döretmeye başladı. Bu da menin durmuşumdaki tapavutluğu emele gelmeye şundan başladı. Nem için tapavutluq emele geldi? Sebebi diri olan İsa Mesih menin yüreğimde mukaddes ruhu bilen yaşamaya başladı. Ve bu içimde yaşayan Hudayın mukaddes ruhu bana Hudayın padişalığına doğru olan, ona değişli olan düzgünleri Hudayın padişalığının kada kanunlarını bana öğretmeye başladı. İlki başta men köp buna karşılık görkeziydim. Bu ne edip bolup biler? Ne edip bir gözünü oysa onu sen ümsüm oturup bileyen. Ne edip bir urup sen dişini dövse seni ona kaytargı vermeyen bileyen. Ama Hudayın ruhu içimden aydiyadı. Etme. Kaytam sana yamallık edene sen yaxşılık et. Yaramaz adama karşı durma. Senin sağ yanağına biri ursa sen sol yanağını da ona tut. O ne ehili bolup biler. Biri senin bir yanağına ursa beylek yanağını tutmak. Buna da ur deymek. Bu yengil bir zat mı? Yok. Ama Hudayın padişalığında şeyle düzgün. Senin bilen davalaşıp köyneğini alacak olayan adama köyneğin bilen bilelekte donunu da çıkarıp berdiye. Kimseni özü bilen yöremege, bir menzil yöremege mecbur etse onun bilen 2 menzil yol yöre diye. Dilek salana ver, karz veriyenden yüzünü öğürme. Karz sorayandan. Doğanlar, hazır beni dinleyensiniz. Belki hiç açan İsa Mesih'e iman etmedik adamlar beni dinleyendir. Bu ne ehli bolup biliyor deyip siz de içinizden fikirleniyensiniz. Doğru. Bu dünyanın kada kanunlarına, Hudayın padişalığının kada kanunları tam ters geliyor. Bu insan fikirlerine karşı geleyen bir zatlar. Ya bizim öğrenişen kada kanunlarımıza karşı geleyen bir zat. Ama Hudayın padişalığında düzgün şeyledir. Nem için beyle? Sen Hudayın padişalığında ağır almak diyen zat yok. Yamallık etmek diyen zat yok. Biri bilen dava cencele girmek demeklik zat yok. Hiçbir adam bilen düşmançılıkta yaşamalı diyen zat yok. Şunun için senden biri seret, eğer seni biri ursa bir gözüne, seni ona kaytarıp ursan, o senin dişini dövse, seni onun dişini dövsen, yine de düşmançılık devam ediyor. Eğer biri sana ursa, seni onu kaytarıp ursan, onda yine de düşmançılık devam ediyor. Biri seni köyüne alacak olup davalaşan olsa, ona köyüne bile donungan verse, onda o adam senin bilen kaydıp davalaşmaz. Umuman aydan vaktinde yaxşılığa yamanlık
ediye bu dünya. Ama biz yamanlığa yaxşılık eden vaxtımızda yamanlığı dine yaxşılık bilen yengip bolýar. Bu bir näme mengzeye? Yamanlığa yamanlık eden vaxtında bir haşal ot çayır diyeli. Çayırın näçe yüzünü orup ayranın bilen onun kökü aşağıda galýar. Ol yine de öser. Yer bilen işläp yer beceren adamlar bunun nämedigini gaty gowy bilýärler. Eger yamanlığa yaxşılık eden vaxtında sen şol haşal otlu çayırı bütünle kökü bilen koparyp ayrandygyň bolýar. Bolmasa düşmançılık aradan hiç haçan ayrılmaya. Yamanlığa yamanlık. Hatta düşmanı yamanlık bilen yeňiben bilýän, ondan güçlü bolsaň, emma düşmançılığı aradan ayırıp bilmeýän. Haçanda yamanlığa yaxşılık eden wagtynda düşmançılık doluluğuna kökü bilen goparylyp ayrılar. Şonuň üçin seni bir menzil yöremäge mecbur etse, onun bilen iki menzil yöre. Kim sen bilen dawalaşsa, sen onu bilen dawalaşma. Köýneňi sorasa, donuňy da ona çıkarıp ber. Şeýtseň, ýanky dawadygar adamdan onu yeňersiň ve ol gaýdyp senin bilen dawa etmäge yüzü bolmaz. Ve sen yamanlygy ýaşylyk bilen yeňdiň bolýar. Bu Hudaýyň padşalygynyň düzgünleri doganlar. Yeňil bir zatmy? Ýok, yeňil zat däl. Adam bedeni buna dolulugyna garşy durýar. Emma adamın içindäki ruh, Hudaýyň mukaddes ruhu hemişe bedenin isteklerinin üstünden yeňiş gazanýar. Yine de seredin, dowam etdirýäs. Mattanyň hoş habarı 5-nji bab 43-48-nji ayetler. Siz yakynyňy söý, düşmanyňy ýigrendiýleni hem eşidensiňiz. Emma men size diýärin, düşmanlaryňyzy söýüň, özüňizi izarlayanlar üçin doga dilek edin. Şonda siz göktäki ataňyzyň oğullarydygyňyzy subut edersiňiz. Göktäki ataňyz öz güneşini yamanlaryň hem ýagşylaryň hem üstünden dogurýar. Ýagmyryny dogrularyň hem egrilerin üstünden ýagdyrýar. Siz özüňizi söýýänleri söýýän bolsaňyz, onda näme syýlak alarsyňyz? Salgyt ýygnaýanlar da şeýle etmeýärmi näme? Diňe öz dostlaryňyza salam berýän bolsaňyz, onda näme artykmaç iş edýärsiňiz? Butparazlar da şeýle etmeýärmi näme? Şeýlelikde göktäki ataňyzyň kämil bolşy ýaly siz hem kämil bolun diýär. Bu İsa'nın öğredýän taglimatlary. Hudaýyň padşalygynda bu dünýädäki garşy gelýän düzgünler bar. Hudaýyň padşalygynyň kada kanunlary bu dünýädäki günäde ýaşap ýören adamlaryň aklyna sygmaýar. Diňe ona iman edip mukaddes ruh ýüreginde ýaşaýan adamlar bu düzgünlere düşünüp yerine getirmäge güç tapýarlar. Dünyadaki adamlar, İsa Mesih'i tanımayan adamlar, ona iman etmeyen adamlar bu düzgünlere yerine getirip yaşap bilmeyerler. Ona düşünüp ve düşünse de bunu yerine getirmeye güç tapmayarlar. Çünkü Hudaýdan gelen güç ile biz gökteki gözü görünmeyen Hudaýyň padşalygynyň düzgünlerine göre yaşap bilýäris. Yakynyňy söý, düşmanyny ýigrendiýlen zady hem eşidensiňiz diye. Bunu bilmeyen adam yok. Bütün dünyada ähli milletlerde, ähli halklarda bu düzgünleri häzirem ýöreýär we işleýär. Hemme kimem yakynyny söýýär. Düşmanyny bolsa hemme milletler ve halklar, bütün padşalyklar düşmanyny ýigrenýär. Bu tanış bir zat. Dünyadaki adamların bilýän bir zady. Emma göklerin padşalygyndaky düzgünler mundan tapawutlydyr. Düşmanlarınızı söyün diye İsa. Özünüzü izarlayanlar için doğa dilek edin. Şonda siz gökteki ataňyzyň oğullarydığınızı subut edersiniz. Diňe şonu etmek bilen sizin de gökteki padşalyga, yani Hudaýyň padşalygyna degişdiňizi, Hudaýyň çağalarydyňyzy diňe şonda subut edip bilersiniz. Haçan subut edip bilersiniz? Haçan da bu dünýäniň kada kanunlaryna, düzgünlerine göre däl, Hudaýyň padşalygynyň düzgünlerine göre pikirlenip, şol düzgünlere göre yaşap ve hareket eden wagtyňyzda dünýä sizin bu dünýäge degişli bolmaýandygyňyzy, sizin başka bir dünýäge degişlidiňizi şonda görüp biler, dünýä sizin Hudaýyň çağalarydyňyzy görüp biler ve siz onu subut edip bilersiniz diýär.
Ne için biz bunu etmeli? Sebebi bizim gökteki atamız da bunu ediyor. Ol diye güneşini yamanların yağışların üstünden doğruya, yağmurunu doğruların ve eğrilerin hem üstünden yağdırıyor. Hudayı şeyle ediyen olsa biz hem şeyle etmelidiriz. Ol yine izinden devam ettirip şeyle diye. Eğer siz özünüzü söyleyenleri söyleyen olsanız, onda näme sığlığınız var. Çünkü salgıt yığnayanlar hem özünü söyleyenleri, günahkarlar hem özünü söyleyenleri söyleyendir. Dine öz dostlarınıza salam beriyen olsanız, onda näme arttıkmış iş ediyersiniz. Hatta bu parazlar da öz dostlarına salam beriyerler. Göktek atanızın kamil oluşyalı, siz de kamil olun. Doğanlar, imanlılığımızı görkezleyen zatlar şulardır. Eğer dine öz yakınlarımıza, öz qarındaşlarımıza, öz enatamıza, öz doğanlarımıza salam berip, dine oları söyleyen olsak, qonşuyumuzu, bize karşı çıkyanları yigrenyen olsak, onda bizim bu dünyadan hiçbir tapavudumuz yoktur. Gökteki padişalığın rayatları hükmünde, gökteki atamızın çağları hükmünde, bu dünyaya karşı olan, bu dünyadan üstün gelen Hudayın padişalığın düzgünlerine göre yaşamalıdırız. Eğer biz bu padişalığa degişli olsak, hakikattanım gökteki atamızın çağları olsak, onda bunu etmelidirіз. Hudayın sözü bize bunu aydiya. Yine de onlar Efeslere yazılan hatın 6. babından kəbir ayatları okumak isteyen ve ruhu söveş diyen vaktinde ben sizin ünüsünüzü bir zatlara çekmek isteyen. Ruhu söveş diyen zat köp dinlerde vardır. Daş dövrege seyretseniz ruhu söveş deyip kan döküp, biri-birinin üstüne çozuş edip, yurdunu, şehirlerini yıkıp, biri-birini öldürüp, halk millet millete, padişalığa karşı söveş edip, ruhu söveş deyip adlandırıyorlar. Dinler arasındaki söveşler var. Ama İsa Mesih'e iman edenler size şunu aydayın. Ruhu söveş deyilen vaktinde Hudayın sözünde nehili düzgünler var. Şunlukta Rabbin beyik gücü bilen kuvvatlanın. İblisin hilelerine karşı durup, bileriniz yağlı, Hudayın bilen ehli ruhu yaraqlarını dakının. Sebebi bizim söveşlerimiz insanlara karşı değildir. Tersine biz tümlüğün ruhu hükümdarlığına ve erk ihtiyarlarına, şeyle de gökteki yovuz ruhu güçlere karşı söveşeriz. Şunun için yaman dövürde qaytavul berip, bilmeniz için Hudayın ehli yaraqlarını dakının. Şonda ornunuzda berk durmağı başararsınız. Doğanlar, seyredin, bu yerdeki berilen, bu ayatlardaki berilen maslahatlar, ruhu söveş var mı? Var. Ruhu söveş hazirem gidip dur bizim daş devrimizde. Ama ruhu söveş bu insanlara karşı, bedenden bedene karşı, birek öldürüp kan dökmek var da gürrün gitmeye. Ruhu söveş var. Bu söveş bizim göze görünmeyen ruhu dünyamızda bolup geçen söveştir. İsa Mesih'in hakiki imanlıları ruhu söveş deyip buna inanıyorlar. Göze görünmeyen ruhu dünyadaki ihtiyarlıklara karşı söveş vardır. Bu söveş insanlara karşı, kan dökmeye karşı, kan döküp ruhu söveş yerine getirilmeye. Tersine ruhu söveşte biz tümlüğün ruhu hükümdarları ve erk ihtiyarlarına, şeyle de gökteki yovuz ruhu güçlere karşı söveşeriz. Hudayın yaraqları bilen bilelikte. Şunun için İsa Mesih'in hakiki ona iman edenler, onun izine eğren şagirdleri, bu dünyanın düzgünlerine göre söveş alıp varmayalar. Eline yaraq alıp ya eline kılıç alıp kan dökmek için kimdir birine hücum edip, kimdir birinin zadını elinden zorluk bilen alayan adamlar, bulur İsa'nın şagirdleri değildir. Bu İsa'nın diyen ruhu söveşi değildir. Çünkü İsa'nın ruhu söveşteki düzgünleri de adamlara karşı, maddi zatlara karşı ya da mal mülkü talamak bilen bağlılığı yok. Bu şeytanın ruhu güçlerine karşı söveşler var da gürrün ediliye
bizim söveşimiz olar bilendir. Qadırlı doğanlar, ine Hudaýyň padşalygynın söveş zamanında, söveş wagtynda da näkili söveşdigini bize görkezýär. Şonuň üçin bu söveşiň yaraglary da ýa gylyç däl, ýa tüpeň däl, bu söveşiň yaraglary da üýtkeşikdir. Näkili yaraglar iman kalkanı diýe. Ýani gylyç hökmünde Hudaýyň sözüni ulanyň diýe. Ayağınıza parahatlyk getirýän, hoş hawar wagyz edýän taýynlygyny geýiň diýe. Seredin ruhu söveşiň söveş esbablary da, yaraglary da täsindir we aýratyndyr. Doganlar, Hudaýyň padşalygynyň nämedigine İsa'nın berýän taglimatlaryndan düşünensiňiz diýip umyd edýän. Hudaý siziň her biriňize gökdäki padşalygyň düzgünlerine göre ýaşamaga güç kuwwat bersin diýip dilek edýän. İsa Mesihiň ady bilen. Amin.